Dekabr aýynda göz öňünde tutulýan baýramçylyklaryň şol sanda Bitaraplyk baýramynyň we Täze Ýylyň öňünde Aşgabadyň häkimiýetleri adatdan daşary arzan et bolçulygyny döretmäge çalyşýar. Şu günler paýtagtyň Gülüstan bazarynda 1 kilogramy 35 manada barabar bolan et ilata çäkli möçberde satylyp başlandy. Bu söwdanyň jikme-jikleri barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy Aşgabadyň maglumat berdi. Onuň sözlerine görä bu et Türkmenistanyň söwda we daşary ykdysady aratnaşyklar ministrligine değişli aralar tarapyndan ýerden saat 9-dan öýlen saat 2-ä çenli satylýar. Eti satyn almak üçin ýüzlerçe adam ýer bilen bazar açylmanka nowaty durup başlaýar. Adamlar bazara saat 9-da salýarlar. Her adama 2 kilogramdan gowrak et satýarlar diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy 26-njy noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bellesek Türkmenistanyň söwda we daşary ykdysady aratnaşyklar ministrligine değişli söwda nokotlarynda şol sanda döwlet dukanlarynda habarçylarymyzyň sözlerine görä et indi bir näçe ýyl bäri satyga çykarylmaýar. Ýurdun dürli künjegindäki şol sanda paýtagt Aşgabatdaky hususy söwdegärlerde etiň bahasy 65-100 manat aralygynda bahalanýar. Habarçymyzyň sözlerine görä arzan et bolçulugynyň näçe wagt dowam etjektigi barada resmiler tarapyndan anyk maglumat berilmeýär. Ýöne yerli ýaşaýjylar geçen ýyllaryň tejribeleri nazara alynanda munyň uzagy çekjeginiň gumanadygyny aýdýarlar. Bellesek Türkmen hökümeti ýurtda bellenilýän uly baýramçylyklaryň öňüsyrasynda söwda nokotlarynda ady karitlarynyň bolçulugyny ýoly goýmagy wada berýärler. Munyň netijesinde bazarlarda adatdan daşary arzan adyk bolçulugy wagtlaýyn döredilýär. Bu bolçuluk baýramçylygyň ýylyany aradan aýrylýar. Şu ýylyň sentýabrynda Aşgabadyň häkimiýetleri 6 aý ara kesmeden soň döwlet dukanlarynda subsidiýalenen uny satyga çykaryp, garaşsyzlyk baýramynyň öňüsyrasynda adyk bolçulugyny döretmäge synanyşypdylar. Şonda kepekli we heň ýysly un ilata çäkli möçberde bir näçe gün satylypdy, soňra-da ýitirim bolupdy. Türkmenistanda indi 5 ýyl çemesi wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar global pandemiýanyň arasynda hasta ýetileşdi. Adyk önümleriniň hususy söwda nokotlarynaky gymmatçylygy we döwlet dukanlaryndaky gytçylygy hasta güýçlendi. Döwlet dukanlarynyň öňünde adamlar gijede nowaty durýan mahaly ilatyň öýlerine eltilmeli edilen adyk paýlary ýygyderli gijikdirilýär. Türkmen häkimiýetleri bu kynçylyklary resmi derejede boyun alman ýygyderli ösüş sanlaryny getirýärler. 4-nji noýabrda Berdimuhammedow ýurdun ýokary derejeli söwda resmiýetleri bilen duşup adat bolşýaly uly ösüş sanlaryny diňledi. Muňa garamazdan Berdimuhammedow Türkmenistanyň söwda senat edarasynyň başlygy, söwda senat edarasynyň müdiriýetiniň başlygy Döwletgeldi Rejepowa işde goý beren kemçilikler üçin käýinç elan etdi. Döwlet mediýasy söwda resmiýetiniň işde goý beren kemçiliklerini aýdyňlaşdyrmady. Bellesek Aşgabadyň bazarynda döredilen arzan et bolçulugy prezident Berdimuhammedowyň halkara Bitaraplyk güni Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 26 ýyllygy we Täze ýyl münasibetli baýramçylyk çärelerini ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmegi tawşyrmanyň ýygyanyna gawat geldi. Prezident ministrler kabinetiniň 16-njy noýabrdaky mejlisinde bular bilen bagly geçiriljek çäreleriň diňe paýtagtda däl, eýsem ýurdun welaýatlarynda hem köp öwüşünli ýatdan çykmajak çäre öwrülmelidigini aýtdy. Türkmen lideriniň bu tawşyrygy dünýäde koronavirus pandemiýasynyň nowatdaky tolkuny bilen bagly baýramçylyklaryň we köpçülikliň çäreleriň geriminiň gaýtadan çäklendirilýän mahalyna gawat geldi.